Okay. Başkaları dinleme, başkanı dinleseňem, ine saňa maslahat. Başka näme diýselerim birinden girip, beýlekiden çykdy, aklyny köp görýän bolsalar, maňlaýyna çalsynlar. Muny başga işiň ýok ýaly dinle, başkaları dinlemekden dok ýaly hiňlen. Başlan işiňi taşlamaly bolsaňam, başga saňa iş baryn berer, başgaýlyk bolmasa da. Bu entek başlangıç, başka zada taýýar bolmasaň, baştan çık, dinläp başlaýarlar, esmäkäler başgarpym, däli berdi, howasy, flow salkyn. Kızılary, özüňden başgalar bilen nowata düzülany. Aýak sesleri eşitli, hanımlar we janaplar başga STB.